Türkmenistanyň kärendeçileriň döwlet bilen baglaşylan şertname esasyny öňürýän paýta hasylynyň töweregindäki mezur çäreler paýtanyň ýygylýan nöwründen has öňe gowaça sürtmek döwrüne süýüşdi diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. Onuň tasdiklamagyna görä, bu iş üçin edara kärhanalara hem salgy salynýar. Çürtüm üçin diýip işgärleriň hersinden 20 manat ýygyna alýarlar. Çürtüm işler tamam bolýança her edara kärhanany 5-6 adamy gedekleşdirip gowaça meýdanlaryna iýermeletdiler diýip habarçy aýdýar. Berilýän maglumata görä, Magarif işgärler beýleki edara kärhanalaryň wekilleri mektep direktorlaryna ýa edara başlyklaryna 20 manatdan çürtüm üçin pul bermeli. Azatlyk bilen anonimlik şertine gurlaşan Magarif işgäri mektep direktorynyň özlerinden ýygnalan puly vilayet bilim bölümine geçirýändigini aýtdy. Direktoryň sözüne görä, vilayet bilim bölümine ol pullar başga adamlaryň deregine gowaça sürtmäge diýen işsiz adamlara berilýär. Azatlyk radiosu bu ýagdaý barada pikirini sorap Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazowa telefon etdi. Onuň pikirçe, paýta ýygymyndaky mezur häkmetiň gowaça sürtmek işlerine çenli öňe süýşmegi Türkmenistanyň owa huzurlugynaky ýagdaýyň has çysyrmlaşýanlygyny, owa adamlarynyň durmuş şertleriniň has agyrlaşýanlygyny görkezýär. Orazowyň pikirçe, Berdimuhammedowyň owa huzurlugynaky ýagdaýlary düzeltmek boýunça soňkaden teklipleriniň arkasynda hem anyk hereket ýok we bu ýagdaý adamlaryň iş gözläp başga ýerlere gitmegine sebäp bolýar. Onun daşına şu iş gözläp, umurmadığım şu içinde şu şäherlerde bazılarının toğruğunda aylanıp bir iş bolamaz mı kadikler.